Şahir bolsam, kalbim köze atawar. İyiliň günüň toý ýasyna ýetewar. Yalançyda alkyş alyp ötewar. Hakdan içen sözüm özüňki bolsun. Hormatly Naşgabat okyjylary, biz bugün Şahir Güljemal Garaýewanyň döredjilik fursatlaryna şaýat boldyk. Täze goşgusyna Güljemal eje. Güljemal eje diými? Döredjilik adamy, ýa familiýany tutmaly, ýa adyny tutmaly. Jemal Öwezowna. Täze goşgularymyzdy insanlyk gymmatlyklaryny ýetirýän meseleler kän gozgalýardy. Birazjyk öz muşdoklaryňyzy şu barada birazjyk gurrun beräýsiňiz. Nimede? Çağany görüňde misal üçin aşakdan aýdymdy. Ýa-ni bilim barada diýende çağajyklar görüňde ýa-da mekdebiň deňinden geçýän, kulpakylja çağajyklar mekdepden gelýän bolsa, ýa-da çağalyk döwrüne gaýtýar. Ýa-da bir dünýä çağajyk, dünýä iňňä bolsa, ýa-ni şu çağany bir ýyl şu mehr nemeden de çağa barada diýär. Ahaçanny ene ata ana peýgamber ýaş toýu barýan, ýa-da bir owa barýan, ýa-da bir çopan çolugyň bir hol ör meýdana çykanda, baýrlara çykanda, helen meýdana eýýän sen çopanyň durmuşyna aralaşýan, hadar gören çölleri, eýýän agyramly arada hajylar barada men bir klip çykardym. Şonu hajydan gelen soň hakykatan aeroportda ana geldim şu hacılar barayna dedim. Kim bana çörek berjek dedim. Men şu Türkmen çörek bilen suw çekim elä dedim. Hakalmış ýa-ni hacıda gormadan biri ay Güljemal oğul men saňa diýdim näme tapmanydan ha. Wemden suw bilen. Şunu ýalça gowurdyk. Şonu käwejany ekidip ýygyna yrmet getirýän eken. İnşallah dedim. Türkmenistan'a vardak dedim. Men atamın keşfini gödüňe getirýän idim. Atamın keşfini gödüňe getirýän men seni hökman dedim. Çopan edip dedim. Çopanyň keşfine goý. Men çopan dedim. Ehli hacılar görüp gülüşdi diýen obrazyny tapdym dedim. Ondan Türkmenistan'a gelemden ehli hacı doganlama jaň edip ýa-ni ahalyň ýaýlata çopan boşuna getirip ehli nemedip ana gadam aynadyp oyun soyup zat edip sana salama gelip diýip çopan oşuna baryp şo taýda Arafat ýatladyk. Bir gadan bütün hacılar bolup ýa-ni owa peýgamber saçagynyň başyndan aşady. Ana şu günem täze goşgy döredi. Nesip bolsa tomaşaçylarym görer inşallah. Çok sağ olun. Ulu görelde bolup mektep bolup ýaşaň Tuju gayratyňyz şundanam ýaşlara köp ýaşlara ilham berýär, itergi berýär. Suwda biznes ýaly edip bolanokdan muny näil diýen? Ol gazanç üçin edilýän zat däl. Goşgy ýazmak gazanç getirýän zat däl. Goşgy adamyň ruhuny neme diýen zat? Ruh baýlyk, dağlaryň içinde giden bir baýlyk durmasa, ana adamyň kalby, ýüregi şonýal baý ýüregi bolýar. Şahyryň ýüregi edir şonýal. Goşgy ýazmak üçin ýazylýandyr öýdüp ýören ýaşlar bar. Bir sany nemen kap etdim, 2 setr kap etdim, goşgy boldum kam diýip, setrin aşagyna da plan diýip adyny ýazyp kaptana şahir diýip ýazanlar bar. Şahir özüne şahir diýmeýärdi, dogrymy? Onu halk diýmeliler. Şahir diýlene ana mahtum. Bir setr ullukan ummanmy? Her kimiň öz ýüregi, öz ýüzi bolmaly. Şahir adyny aljak bolsaň, sen öz hamirmayan, öz günüzün bulmalı. Yoksa yazmalar. Men şonýal pikirdir. Diýem ana, şeýle tüýje arzular bilen men aýdahmy gelýän zatken, tek soň ýene-de. Köp sağ olun. O günlerde diýdarlaşyp duralım.